Salam gaderli vatandaşlar, salam mehribani iyleşler, salam hapara gowmýardylaňyz. Şükür daýa olya salam. Gowmuşyň özüňden. İyileşler salam. Buyur olya ne? Salam hapara. Bäňde emrinde şuwat ne? Hawa. Ona bugün şu Türkmeniň gelejegi barada gurrun edeliň. Türkmen üçin gelecek ýöne biz ýalda şurda ýaşap ýören adamlar üçin bu adaty zatlar näçe ýyllaryň dowamyna bolup gören zatlar, edilip görülen zatlar, halk üçin sistemaň işleýişi, hökümetiň hyzmat edişi biz üçin adaty zatlar. Ine Amerikada, beýlek ösen ýurtlarda, Awstraliýada, Ýewropa döwletlerinde, gaty köp ýurtlarda bu zatlar giňden ösen ýa-ni halkyna näili göz bilen seredýär. Şu hökümet näili göz bilen seredýär. Näili amatlyklar bilen üpjün edilen, näili hyzmatlar berilýär. Ine adam yaramadyk ýagdaýynda, işden galan ýagdaýynda şol edip gören işini edibilmese, dowam edibilmese diýmek şoňa hökümet tarapyndan ýardam berilýär. Her aýda aýlygy berilip durulýar. Taglygyny dikeldiýänçe. Ene şolar ýaly hyzmatlar üstesinde de halk öz başyna jaý alyp bilmese, ýa salyp bilmese, çağı sany köp bolsa, ýa maşgalada bir yaramayan bolsa-da jaý bilenem üpjün edýärler. Meselem saglygy boýunça öz başyna jaý alyp bilmese, şu Birleşen Ştatlaryna edilýän hyzmatlar çağa sanyna görä birem öňeden işine ähli işler edipdir. Jaýam şu wada çen alyp bilmedik bolsa, işinenem ketilen bolsa, çağasynem ekle bilmeýän bolsa, her çağa sanyna, her çağa başyna $200 diňe imite berýärler. Oňdaşyndan $400 ýa-ni aýda kyçykdyjy şonçarak berýärler. Diýmek, 3 san çağaň bolsa, $1200 her aýda ýa-ni kömek berýär. 3 san çağaňa meselem. Amerikada. $1200 $1200 çykdyjysyna berýär. Ýa-ni $400'dan 3 san çağaň bolsa, oňdaşyndan imite diýip kartoçka berýär. Her kartoçkada hökümet aýda hökümet dällerini sosialny kömek, ýa-ni sosialny halka berilen kömek $200 imite diýip geçirilýär. Ol eriňde ýürüte kartoçka bolýar. Kredit kartoçka almaga diýene baraňda diňe imit alyp bolýar. Şu imite näme girýän degişli bolsa, sigaret bilen alkogol içkilerden başga zatlaryň hemmeti girýär imite. Ana şolar ýaly çağatyny seretmäge kömek berýär. Egerde birden biri ýa-ni yaraman işini taşlan bolsa, ýa-da aslyna hiç ili işlemedik bolsa, öýlenli çağalary bolly, aýdaly ýaşap başladylar. Her ýylda bir çağasy boldy diýeli. Şoňa da ýa-ni sosial kömekler jaýynyň toguna çen töläp berýär. Jaýynyň toguny, suwuny, maşynyň minjek benzinini, ýa-ni bolan çağasyna pasobiýe hemme de açyrňaly birem oturan jaýynyň bahasy meselem aýdaly $1500 bolsa aýda şu çağasy bilen ýaşaýar bolsa şonam töläp berýär. Saňa satyn alyp beren ok, hiç zady ýa-ni ine saňa men satyn alyp berýän, sen şu jaý ýaşaý ber diýen ok. Sen şonu her aýda tölejek, ýa-ni rental puluň bar. Şonu saňa sosial kömek, sosial fonddan berýärler. Kömek hökümetinden. Onun inni biziň Türkmenistanymyza gelsek, biziň türkmenler üçin gaty bir geň zatlar bu zatlar. Şoň üçin hem gelecek diýip aýtdym-da. Tapara Türkmeniň gelejegi bu. Zatlar görmedik öň türkmen, şoň üçin şu Türkmeniň gelejegi barada, sosial kömekler barada birem jaýsyz adamlar näili jaý alyp bilerler. Bir geçen gepleşiklerden birini dinledim-de. Şo ýerde aýdýaňyz kredit banklar kredit berer diýip. Inni biziň halkymyzy, türkmen halkymyzy, men türkmen diýip aýdýan, oň içinde özü bolma, gazak amma umumy
Türkmenistan'ın halkyny üpçün etmek üçin. Ine ählisi diýen ýaly jaýsyz, öýsiz, uzarsız da başga ýurtlarda gezip ýörler. Öýlenenem şo ýerde, öýlenmedigem şo ýerde. Başga ýurtlarda. Inne idine gaýdyp baraýan ýagdaýynda da öýsiz, uzarsız. Öýlenmedik bolsa öýrerler, jaý almaly. Öýlenen bolsa da gelini, çagalaryny ejesiniň ýanyna taşlap gaýdanlar bardyr, ejesiniň kakatynyň hojalogyny. Indi olaryň barandyň jaý edilmeli. Şular ýaly ýagdaýda nähili çykalgy bar, türkmen halkyna nähili çykalgy bar. Meselem, Birleşen Ştatlaryna işleýän edaraňa görä, alýan aýlygyna görä ölçerip berýärler. Meselem, bu taýdaky ýagdaýy men gowulýan aýdyp berjek size. Bir aýda alýan aýlygyň, aýda dälle bärde ýyllyk hasap edilýärdi. Meselem, bir ýylda alýan aýlygyň $100.000 bolsa meselem. Şonuň 5den bir bölegini ýanky saňa neme boýunça berýär. 5den bagşlan 5den 4 bölegini berýär. 5den 4 bölegini berýär, galanyny sen özüň tapmaly. Yani ona down payment diýilýär-de. Aşagyny ýatyrmaly ilki. Ondan soň saňa kredit berýär. Ýöneten şonu eger 2 adam bolup gol çekseň, onu ansat düşýär. Täbi hökümetem ansat ýanky bank hem ansat berýär saňa puly. Eger bir özüň bolsaň, sen aýlygyň gowrak bolmaly. Bankdan kredit aljak bolsaň, jaý üçin ýa başgalar üçin. Ýöne maşin alanda kredit maşin bankdan kredit alynanok, sen maşin ýanky satýan dealershipler we edaralar. Maşin satýan ýürütük kampaniýalar, ana olara baranda özleri berýär. Olaň özü berýär. Täbi wagtynda berilmeseň maşiny ýygyny alyp bilýärler. Banka şon ýaly, wagtynda puluny berilmeseň, 1 ay, 2 ay, 3 ay berilmeseň, sen gaty ansatlyk bilen jaýyny elinden alýarlar. Ýanky sen üzülmeseň, şu beren jaýyny sen özüne gerine bir zat zalog goýmalylar. Owo. Zalog goýulanokda şo jaýy bank saňa satýar. Ýöne berip bilmeseň puluny wagtynda bank ýygyny alýar. Beren jaýyny. Ine olar ýaly bar. Bärde sorag niretinden. Sonra Türkmenler geldi. Türkmenler bardy. İşlemedik, aýlyk görkezip biljek däl. Maşin goýmana ýerine zalog goýmana, bankdan pul almana, kredit almaga hiç ýyldady ýok aýdaly. Boş bardy bir çemedan bilen. Indi şo ýagdaýlarda biz näme etmeli türkmenler? Eme oly çareýuna ýani Amerikan nemetini gurrun berdiň-de. Şoňa beňleşerek ne Ýewropada da ösen ýurtlaryň hem bejetine bir 5 aşak, 3 aşak ýokary beňleşerek sistemi bardyr. Sen ýani gurulan döwletiň gurruny berdiň-de. O taýda bu zatlar eýem gurulan, gurşolan. Indi sen Amerikanlardan sorasaň ýa-da özüň öwrenseň, başy nädip başlapdyr. Bu zatlar nädip şu derejäge gelipdir. Birinde oranda adam däldir. Görseňiz. Bu ýanky döwlet guruluşynyň, finans sistemasynyň, döwlet guruluşy ýeke bir finans sistemadan hem däldir. Bir topar bileşimleri bardyr. Şolary gurnulan ýemäni gurrun berýär-de. Sebäbi ýanky gelleri var. Yani bank diýilen zat döwlet edarasy däl, bank hususy edaradyr, yani privatdyr. Çapdyndyr. Döwlet oňa sen şoňa kredit ber, hökmana bermeli diýilen emir berip bilýänlerdir.
O bank öz ritkine, öz nemetine berýändir. Onuň o da ritkini hataplaýandyr. O şundan men beren pulumy alyp bilermi ya alyp bilmermi? Alyp bilmedik ýagdaýymda näme etmeli? Men elimde bir zat bolmaly. Şo bir zat bolmaly diýilen adam ýanky grew goýýanda, yani öý alýan bolsaň şo öýüňi grew ýan. Diýdine bermesem öýüňi alýan. Maşynyň grew goýsaň maşynyň ýa-da başga baýlygyň bar bolsa şonalak. Bunu näme oly ilkulak bir Türkmenistany gurmaly. Bizim näme kynçylyk yerimiz şol ýa-da taýyn gurulan bir ýurda göçüp gidip şo taýda bizim näme ýaşaşym ýalak ýaşamady. Ýa-da özüň güýni o eliň çerme gurmaly bu gurmak ata diýişdärler. Birinciden buňa kän bilgi gerekdir. Ödüm düýüplü bilgi gerekdir. O bilgi Türkmenistana şuna çenli ýok, onu boýnumda almaly. Bunu düşünýän adamym ýok. Bunu etjek bolýan adamym ýok. Bu da bir nemeti. Şoň üçin ýani rugdagyň arkaňa alýan Amerika ýa Ýewropa gidýän o taýyn gurma aladan ýok neme görgüsini görüp görmerler. Barýan özüňi teklip edýän, tapşyrýan şolary. O tidin nähilmez wa men şoňa tabin bolup ýaşajak diýip onu ýaşa berýär. Türkmenistanyň şertinde beýle däl. Türkmenistany hemme zady täze eden, düýüpden täze eden gurmaly. Ýani hem üçin düýüpden täze eden diýip soraw berip bilersiňiz. Şu wada çendi, 30 ýyllar edilýän zatlar. Finans nemesinde düýüne terkatlardır. Yani Türkmenistan'ın berfidine ters işleyen zatlardır. Käbir nemelerini akıl alar ýalagam derler. Pul diýilen zadyň işleýiş bir öz sistemi bardyr. Bolmasa pul kağızdır. Boyalı kağız, yani peçatlı nemeli kağız. On aşağında mekanizm bolmasa yürüte edilen düzgünü nemetmede pul yani kağıda uğurlayandır. Son doğru mekanizm olanı sen hem medadın baylığı uğurlayandır. Ben Türkmenistan'da bolyan zatları hem mecenin tersine dini misal getirip verenler. Yine prezidentler köşk sat başlandırırlar. Başta. Yani niyad lokan köşk salandırır. Yani 100 milyon olur. O köşk daha o fabrik değil. Hiç satı öldürün o. Gelem. O köşkün ulu olanın buraya aklın kendi oldu deyip. Ne ben paralelem geçirip olan o. Sen halkın kazanan pulunu alından ölü yani bir tonu daha aşağı o da ne o. O iktisadi dolanışıkta aylanan o. Öyle yani Türkmenistan'ın hazinesinden yani ya da o bazılarının içinde aylanmalı pulun bir bölümünü alından öldürdüm. Onun için tatıvan bile yok. Bakatam yok. O derde de yaran yok. Bir tane samsık deyip çıkaymasa o sotaydın. O haşamlı, görkümlü bir üç nemesini berýän ýalak. Onun çörek olan yok, duğdu olan yok, tuğ olan yok. Selam. Katı doğru. Ol bir. Onun ne Türkmenistan'da yüzlerce atel salınanlar. Yüzlerce. O pullar nereden gelýän? Halkın kazanan pulları. O atel kim için? Taktabit için. Gengdir. Şu taýda taktabit ýaşaýar. Adam ýaşan yok.
Türkmenistan'a 7-8 milyar dolarlık belki de ondan kendir. Tan demesin bilen yok. Şolardan devletin hazinasına yeki köpük gideci yiriyenlerdir. Yani şonu taklama uçu çıktı çıkandır. O da ne Türkmenistan'ın halkının, devletinin, cemiyetinin kazanan pulunu alıp öldürdü değil ya da. O uğurlanan yeme şonun peydalı uğurlanan mı oldu şu pulu hiç tanman yönü cüzde salan oldu. Şo da sal durulun yağdayından peydalı. Sebebi onu afsuz etmelerle. Uğurlattır gidip de bir yerde emet görüyor. Yani o binalar dur. Onu derdi yaran o. Bu taktabit için atel salınır mı? 10 milyar dolarlar. O ne için taktabit diyen? Yani atel yaşalmasa yani kanalizasyondan bitler çıkıyor da. Kanalizasyon devamlı demedik durmasa, ulanıp durmasa sen ne hilek demede Kotay'dan geliyor o taktabit. Ne Türkmenistan'ın 100% ehla teli taktabitliler. O ne hilek deme o etlerin yani çare vörtelerin yeng polyan derler. O da adam yaşarım yalak değil. Sebebi yapık bir devlet. Aeroportu işlen nokta. Aeroportu işlemeyen bir devletin turisti köpülür mü? Hı? O tayka adam var bala. Öyle yani lüks demeler. Daşından gelen adam için. Mihman için. Yani, turizm östürmek maksadıyla halden demelerde. Tamam. Amerika'da şöyle yalaklat olup bilir mi? Ya da Avrupa'da olup bilir mi? Şöyle ayağından davandan da sardılar. Sonra eden adamlara. O bu yakın yemi bu derler. Haysi tarafa seyretsen şunu alaktır. O niyadımın koş kuruşunu vurun verdik konuyor. O öllü ol bu da gel. Onunla da buluyor. Yetecek de lokan koş kurdu. Onun içine akıl sarlı mı? Çok köşkten o 1 litre su. Yani ağız su. Önün yerini görüp bilir misin? Yani bir yerde bir daha da peydası. Yani emgöt için, devlet için yani öldürülen pul. Ondan Floryalak demeden ekonomikasında pul övürüşü bolmuyor. Pul ile dat yani abarot değil ya da aylo. Şu aylowun tiyliğiyle pul övürleyendir. Hem mi vardı şunun alakta? Bu zatları Amerika'daki alak yani bank pul verip kredit verip senin zaydalar yalaga yetecek olsa şu zatlan abarotunu üçüne de yalak mekanizmler oturtmalıdır. Onu kurmalı. O yok Türkmenistan. Onu edip bilmeyenler edip bilecek adamım yok şu var. Bu zatları düşünen adamım yok da. Ne Amerika'da misal için toprak tatralli ne? Hı? Yer tatnat polyandıra. Absolutno. O sen öz eyeçiliğinde olyandı şeyler mi? Tamam. Onu satıvan biliyordun. Ha? Tamam. O alıp bilen orada, satıp bilen orada. Dine çol yer, ya baylığı uğurluyor. Ödem iktisadi dolanışın içine giriyor. Yerin bağadı, utlovnaydı yanına. 1 milyon dollar olsa, sen çok 800 milyonu pul basıp bilen. Yani Merkez Bank. Ben önüm var, haridim var, abisçeyniyet var değil ya da orası. Sonra ben pul basıyan. Şu bağların içinde aylanıp bilen. Şu 1 milyonun 800 milyonu sana kredi verip bolya. Başkasından alıp bolya. Yani dolanışın içinde. Aylanıp. Şimdi Türkmenistan'a geleli. Türkmenistan'da toprağı satın alıp satıp bolyan. Olur yalak eğiçil ki o var.
Onun tertine ne? Adam payı zaten ya da. Yani zaten var da gururun ettin de. O adam ömrünü bir zayi. Zor salya. Hemmesem salva 10 milyon ok. 70-60 prosenti bir zayi talp bilyendir ömrünü. O köpsem onu med bilyenlerdir. Ehli kazananın bedenine sotayki diyen. O yönü yer zayın aşağıdaki yer var. O özünükü değerler. Devletinku değil ya. Devlet kimki de belli değil. Son traktör gelýär. O traktoram gelip bilýär. Başka da adam bolup bilýär. Yönü sen şonu zayını yerini Marin obalarını yer tatıp görün, zay tatıp görün adam gördünüz mü? Yoktur. Bulayende de kötenden seyrek bir nemi vardır. Demek bu pazar demeyen içine dolaşın içine giren ok. Bunu giyirmeyenim nemi olun sen 30 dillat bekmet çektin abi. Bir kadının şeyler. Şu kadının pulunu öldürdüm demek oluyor da. Yani yine de şu ketege veriyen o ketegen pazar iqtisadetinin içinde aylanışa giren ok da. Buna bir yani iqtisadetçilerin dilin aydanında çöpedinden yani öldürülen pul değil ya da. Yani kazananın ömrün verip kazanan pulunu öldürüyor. Onun şular yalak sistemadan içinde birine kredi verip olur. Hiç sadım et olur. Bunu etmek için bu zatlar hem de terden vurmuş. O terden bildiği bağır kurup bileceğinden biliyor. Türkmenistan'ın içi bağırlıktan ne oluyor? Yani öldürülen zatlar var da. Hem de doğru yerinde yönü bağlar iqtisadiyetin içinde. Yani iqtisadi dolaşımın içinde değil. Yani yalan sözler ya geçip görün bir topar sürü adamım bel. Sapara şu Hmm. millet yer verilenine näil berilýärdi diýseňiz lan şu 90-njy ýyllarda men şo ýerde ýaşaýan döwrümde yer paýlanşyk bol ýapylan ýerden her kimim aljak barýa pul berýär, ziyatka berýär, alýar. Ondan soň bir 5-10 ýyl geçýär bolin ýa-ni jaý salyp ýetişen, salyp ýetişen we salyp ýetişmedigi we soň bir täze häkim berilenýär bolin ýanky berilen ýerleň baryny elinden alýarlar. Jaý salan ortada salmadygym bolsa şol öňkü häkim bir kanun wizatka bilen size yer paýlapdyr, oňa öden basylly türmede diýip elinden alýar ýanky öňkü häkimiň eden işleriniň baryny ýydan alýar, beren ýerlerini halkam ýene yersiz, öýsiz, öwdarsyz galýar. Gepiň ýyskada şutaýda halk közenýär ýene-de. Demek halk közenör oluyor yani yurdunu kurman onun içinde yaşayacak olman ödü. Böyle problem var. Sen kurulmadık yerde sen ne edip yaşayan? Yani bizim devletimiz kurulmadık diyen adam yok da. Yani zahitlik mesele var da, zahitlik mesele. Onu devlet ne yapıyor? Tezden çıkarıyor, gözüne yumya, görünmedik kuruyor da. Yine şu zahitlik mesele. Yani Türkmeni ödem ovu yerim halkın 60-70% demek. Ve şu tayda şolon soğutsuz olacağı garantiya, hünersiz olacağı garantiya, o garip olacağı garantiyeli. O sana da doğru bağlı. O sen yani yalkazan koy demesine bet bağıt doğruyaktır. Yine şunu yürüte diyedir. Bu yani sistemi milletin 70%. Şehir yerde bunun iyidirler oluyor o yeri
Kotay'dan Soğutlu adam çıkması mucide değil ya da adattan da şariyakta yalaklattı. Sen doğunundan eyyem şol problemin içinde doğuyan da. Çağan orada şon etir nehilik yaşayacak deyip şon eyyem yani cay aladatını edip başlayan. Bar kadananın bir yerik üyüşürüp nemedip yaşaman Kotay'k nemediyen de. O daşına çıkıp işleşip öğrenilen o 70-80% iyidine cahit alacak. O nähilek ýagdaýda ýaşap ýörenlerini, nähilek ýagdaýda pul gazanýanlaryny aýdyp oturmaly hem ben bilýär. O ömrüm ýarty şo taýda geçýär. Ödem ýanky. Naptiç pravak diýil ýa-da, haksyz hukuksuz gezip ýören näme. O ölsem ölüp gidivermeli. O keselleseňe o bagtyňa dyrdaş çıkıp bildim diýir galýan bolmasa ölýän, ölüp görenim ýa-da. O cay, o cayım sen kuryan olun aşağınak yer tenki der. Ne belan körü şu taydan başlayadı. O yer tenki del tabii iyi annak gelen hakim sana önkü yanlış veriptir deyip elinden alıp bilye. Ayda oturuyorsun özüm. Gat köp adam gözenini bilýänni. Onun sen bunu yankı biraz edip çağına doyup bilen ok. Çağın problemi edil tenki alak bolýaýan. O da şu demeni yaşamalı, başından geçirmeli. O İtalyan usulleri zatlarım o cahil 30-40 yıldan sonra ulanır yalağım değil, onu yıkıp yamaşkan salmalı. Ya da ömrü remont edip görmeli. Ya da böyle yalak neme oluyor, şunun içinde yaşap demetmeli. Karan şu bedbahtçılığın nemeti metodikası şu tayda oturdular. Türkmen'in mekanizmi, yani devlet mekanizmi şeyli işliyor. Bu da analiz edilen sebepleri vardır. Yani garipliği üçün ediyor değil ya. Garipliği, soğutsuzluğu, hünersizliği. Üçün ediyen olsa sen eyyem karaşlı. Sen bar aladan yani tünök bilen bokurduğun. Başka da yani tiyatrata eylak beylak. Yani devletin neyle kurulmalığını, o neyle kolonuna kovduğunu yani bilmem mümkünçülüğün çekli. O çekli olmağını aramazdan bunu has çekli yerlerine bilmiyor, internet bilen meşguller. Türkmenistan'da o da yoktur. Onu ne için ediyorlar? Ne sudatları şu garipliği için etmek için ediyorlar da. O, bu garip olsa, hünersiz olsa o cahili idare etmeyen maksat. Başka maksat yok bu tayda bu lukat. Ama bunu düzeltecek olup yemek bir önüm yok. Hal beyle onun adamlar neresi kovu olsa tayin yer ne Amerika kuruluptur. Var yani yaşayan. Biraz kıyınçılığı var. Ona da katlanır niye? Ona da çıdar niye? Bu 4-5 yıl horlanıyor. Düzülüyor. Avrupa'dır. Bunlarla. Hiç kim yani Pakistan'a kaçıp giden o var. Oluyor. Ya o Başka bir Müslüman devletine kaçıp giden oklar. Kapırlan arasında mı gidiyorlar? Avrupa kaçıyorlar. Şöyle olarak ta aynı yere kaçıyorlar. Onun bir Müslüman deyip dövüşüne kalkıp diyorlar. Bunu kurmalı. Kurup bol ya. Kurması katı kıyın da değil. Yani Türkmenistan ile de yumruk yalak. Yani opşineme dalanda teritoriyası ulan olsa 5 milyon halkı var. Bu da bağ olsa 5 milyon. Yani Pekin'in yeki köçesi yalak. Yumruk yalak diyeyim. Devlet işleyiş sistemasını bilen olsam bunu oturtmak.
Ullokan bir problemi değil. Bunu bir istemesi gerekti. Yani halk bunu istemese, o ben bilen yani urcağım. O ben yani gurrun vermemem kıyın. Ben etmem hatan tatta. Ve ders varmamayalak bilen zatlarımızda bizim. Yönü islev olmasa ben zor edip yani Türkmeni ben bak yaşamalı deyip bilem o. O islemez için hıyal etmeli. Türkmen hıyal edip bilen, hıyal etmeden mahrum edip bilirdi bu. O biz ilkulak ne Türkmen'i bir hıyal etmeli, öğretmeli. O doğum bir islev dörer yalak bir şeritleri de öğretmeli. O son ne kurucu güç değil ya da şu at bir etmiyorum demem. Kurucu güçtür. Şu güç kurmalı yankı. Bank sisteminden kurmalı. O beylik sistemalarım bilim demesinem, satal demesinem hem becetini teoriden, düyüpten kurmalı. Böyle şu kurulun deme orta da tehir eder. Ya beyliklenken o biraz ne ben orada tezerek diliyede. Ödüyorsan da kadar tanıkım Kırgız tercihim şeyledir. O vaktana o taya hembekşe belli. Ne şu anırtında yani, cehalet diyeceğim doğru oluyor da. Yani şu halkı garip, hünersiz, kârsiz, informasyasız saklap bilsen sahil oluyor. Bilgisiz. Yani, göz açılmadık. Deme yalak oluyor da. O bu zatların hem becem çözümü var. Dedim 4-5 yılın içinde yani Türkmenistan tanıma da yalak edip oluyor da. Yani hıyar edip bilmeyecek derecesinde yükledip oluyor. Sebebi hem de adı var. Baylığı yani banklar abis bir şey ne diye yani burada teminat alıyor. Türkmenistan'da şolur yalak teminat betbileri yalak 13-15 trilyon dolarlık teminat deme vardı. Real baylık. Yani şonu yöne sarkı aylamanı başlatmalı. Yani onu isleye gerek. İsleyen Türkmen yok. O. Yani o öyle ne halra da etmeli ya da sapara etmeli. Ya da kemin etmeli. O ne bizim Avrupa gelişimde yalak. Olurum tayin yerik var mı? O şeyle oluyor da. Yani onu etmesen bir et vermiyor. Yani etmeliğine düşünce getirmeliler adamları. O düşüncene mine o bir killen veri ayıp demedik diyoruz. Yavaş yavaş adamlar düşünüyor sapara. Yavaş yavaş düşünüyor. O dönüp Vaktallı. Şu datlar vaktallı. bu entek düşünme şunca vakit aldı. Etme de var. Yani işem var. İşem yani ödödünün bolik giden o. Neme diye de kabir vatandaşlarımız yani komentarlarda da okuyadım da öňrak. Şu saparadağı guruluya olin hiç düşünemok diye de. Şol düşünemok, şol yekece komentaryan özü nemeler anla diye. 30 yıl beri mankur edilen millet yani bilimi hiç daha GPS'de düşünmedi yani. Ulan yani terminolojiyalara düşünmedi yani. Şol ömrünü eşitmedik terminolojiyalara ulanıp gepleşikleri diýäňizde şu zatları düşünmedi ýaly edilen derejeye ýetiripdirler de. Şoň üçin halk bu zatlary görenden sizin diýen zatlaryňyzy dinlänen başgalara gidip TikTok'lara bakıp şu yerde özleri derecede gürlenýän ýanky dil var, köçe dili. Şu dille gürlenýän TikTok'ları göreni müňesse aňsat olar üçin, olan beýnisine jamp oturýar olan diýen sözleri. Ene o dili düşünýär olar. O içinden o çıkık kaydan yeri o tayı.
O Sizin ediyen gepleşiklerinizi düşünemok yani yine şu 30 yılın neticesi sapara. o Yoksa neme bile oturuyanı düşünme diye Allah yok. Hem de cikme yok ciklerliye o ayıp veriyorlar. Amerika'da düşünüyorsun ha, yaşatmıyorsun, kovduğunu biliyen ha. Bank kredi veriyor, başka bir iş düşünene kömek veriyor. O kömeğin alanında neyle kovduğunu hissediyorsun ha. Hmm. Erkeğin garantide. O köçüde alacak gel. O çağın ağaç yalana soracak gel. Bilimsizim olacak gel. Onu da gözün yettiye. Hem özün rahat. O kovduğunu ya Türkmenistan'ın yaşa kaydan olsun. İyilekiden katur lokanta pavutluğunu görüyorsun ya. Katılı. Yönümünü de değil, katılı. Önümü de derler. O sen için son için ben diyen de atlar düşünük bulur. Tabii şu taytı şu da atlar işletti. Ne bir zat var da ne sapara. Ne Türkmenler başka yurtlarda gezip görüyorlar. Hiç dokumentleri yok. Menine bir yurda gezmeye barsam mesela ne be aydalı Avrupa devletlerinin ya İslenlik yani Pakistan olaysın ya bir Türkiye ortasında paut yok. Men şu yerde dokumentimi yitirsem Hı. men pasaportuma men arkamda garant bolup dur. 2 günde pasport alacağım milyen. 2 günde pasport alacağım milyen şu yörük paramda. Sebebi özen devletler öz grajdanlarını, öz vatandaşlarını köçede zınan oklar. Zımyanın sebebi ösen son çizgilen ok. Yani devleti kuran şol adamlar, devletin eyyeti şol adamlar. Pasportun itiryan olin bar diye ne neme surat bilen ne neme getir diye yani neme dokumentin yanında bar olsa olmasa da olan özünün bazı danlarını hem dadın basen numarın ait diye şu social numarın var, social security numarı var. Şon beriyan oyun hem danlan neme de çıkıyor sistemde sen adın familyan açenni hayır adres diye aşağına açenni nerede işleyen geçenni şapırda da ertirgeliye pasportun tayin İstenik pasaportu varandı. Amerikanın. O demme devlette şunlarla. Türkmenistan'da her edine. Ne için min adam, minglap, yüzlap, minglap adam pasportsuz geziyor. O Ne tayda tapavdu. devlet yok. Hmm. Devlet yok. Ama kurulmadık devletten devletin gemesini antama oluyorsunuz. Kurul, ilk kurmak gerek. Kurman onu ulanıp bulunuk. Bizim düşünmeyen yerimiz şu tay. O kurulmadık devletten biz burada tamam ediyoruz. Devlet Basılıp alınan bir ne? kurban yemeğin eline düşün ne? O Olur o basılıp tayda alınan. yani öğrenmelerini benefitleri var. O sen soğutsuz kaldın mı? Sen yani pasportsuz mı ya başka problemin var. O da atlar bulun hiç nemelerini değmelerim der. Sen şu taydan her şey kan çıkıp kayıttın sonuçta da kovuy. Evet. Kellağa sağlar ya. Sen ölün mü, diğeri mi, kesel mi, daşarı yurttu, ne mi olur, o da atlar bilen olur. İşen bolmalı yani. Biz çoğu düşünemiyoruz yoktur, oradan burada tanıtama ediyor. Tapara o Kilios mazarlığa doğuluptur Türkmenlerden. O 4-5 bin adam yatıyor. Bu bizim ne değerimize ne desturumuza bu yemediğin yeri yok da geçen ya bu vahşiciliğin nimetinin ağırtında da ya burada yani insanlık nimetin onun boyup bulunur da o damarlarım yemeden kesilen ya kuğuran şoloryalık nimesi var da bolmasa bir vatandaşın pasportsuz olmağı bir utanç tragediyadır. Ben sana misal vereyim ne? Tayvan'da tsunami olundu bir vakitler. Tayland'da. O dayım Şvedler kan nemeye gidiyen ekenler de otpuska gidilen yer eken. O sonra kan adam helak oldu da. Şu helakçilikte yani sağa yani monitör dediğerler de. Şol nemede yani halat nasıl o güvevrenler için ne adam
Astapka gitmeli oldu. Ödüm şu demede protestte demede yani devletlerin içinde in gowsam Şwetsiya. Şoňa garamadanam in guramçylykly Rotayda iş geçiren nemelen devletlerin içinde. Böyle görünüp duran guramçylykly nemeli bolanda onda da şu tayda yani halatlı geçen demeti var da vaktinde cevap vermedik ya da vaktinde yani şu banditlerden tapmadık meseleleri var da şunu 6 ay çekiştiler demettiler. Bu topor adamın demetinde, vurifetinden demettiler. Devlet boluna şunu alak koyuyor. Ana. O hayvan dedi, Şveçse dedi. Dil çalmala gittiler. O dilciye de başka yerde de. Türkmenistan'ı 4-5 adam başka yat bir devletin madarını yatıyor. O yine de 1 milyon halkına pasport diyor o elin. O bir pasport dilen dağdın bunu böyle problemi et görmen o utanç duyulanım haberleri yok. Çok pasportu onurup bilmeyen hükümet münt o devlet başında kalmalılar. Başka yerde de şeyler bir münt yani tağat günah beylede dursun. O son için bu da atları hem bizim teadin vurmalı oluyor. Bu demeti şol. Bu pulum var, demetem var, aklım var, bilgisem var. Biz çözümlü biliyet oluyor. Türkmeni bu nemeden halat etmeye mümkünçülüğüm var. O yani 4-5 yılın içinde her bir Türkmeni öylü, iyişikli, iyişli. O ödem yani kredi demediydin de. Mut verilenlerin bardan edip oluyor da bunları. Mut verilenlerin ardan. Sebebi öyle şu bit apırlayıp saznan edip bir ne bu terminoloji vardır eşitensin. Şu çına yakın bir tespit deyip düşünenler. Sebebi adamın yaşayış şartları adamın an düşüncesini formüle ediyor da. Biz yani o yerinin halkı Türkmenin gönüllüğü de çok gönüllüğü doğru neme oturtman bu milletle hatarına koşulup bilmiyor. Son için solun yaşayış şartlarını düğünden yütketmelidir. Sondan son yani fikri dünya arayışı kendi dikkat. Sonu yütketmen önkü yalak yönü payok verip karnını oyurup yaşar yarak etsen yütkemeyiz adam. Son için bu da atları hem mecetin tereden demetmeliler. Kıyın da yani kıyınam olsa neler sonra edip bileceğimi yani ölme. Bilgi taraftanımın var. O gayret uçur taraftanım. Yani çoğurumuzdaki yani adamlara da terediyat olurum. Yani düşünce gününden artıya zatlara düşünüyor. Onu edip olmadığı alak zat değil. Bunu edip oluyor. Yani halk bunu istemeli. Yani istese bu zatların hiç problemi yok. Şunun ben aşağısı duvay diyen. Yani halkımız islen yok. Bunu senin islen yok. İstese de yani tamimi değerler. Yani, isteyen onun yönü tayin orada varacak diye. Oo. Oo. Sonra su getirimden tüküyle de onu denglep de. Yani beyinlerine denglep de. Oo. Su çekip görmelerle ya da tüküyle de olsa on bol yani. Ben tayin daha doğrusunu oturursun. Ya oturup bilecek mi bilmeyecek mi?
Toğru alamat bolun ýöne. Onu sapara sizin aýdyşyňyz boýunça bize spesialistler gerek, şeyler ýokmy? Yok, sanitem var. Yani o problemler hem de çözülüyor. Dünyada şeyle bir kendi spesialist kendine. Akıl ken, bilgi ken. Yönü biri istemese sen kömür edip bilen yok. Mesele şu taydı. İstemeyen halkı sen vakti edip bilmezsin. Kömür edip bilmezsin. Yani kömür istemese kömür etmelen değerli. Doğru. Mesele şu taydı. Yönü bunu saklap oturun. Yani devletin başındaki devleti ele geçiren adamlar var da. Şolar isleyen yok. Korkudan bolýar, ürküden bolýarlar. Öýlerini boyun etmek için hep tütlük nemeler diýerler. Elbette. Ýöne öňküler ýalylar. O gorkudan bilen indiken halkyň tüýü gymyllap duran o. Yok, inni taklap bilmeýärler. Deme, yani proses adamla göz açylyp, göz açylan soň bu zatlary taklap bolýan näler? Onu bilip etdiler, bilmän etdiler, başaryp çıkarma nemesi vardır. Her bir şeyde hayır vardır. O adamın göz açıldı. O Türkmenistan'ın akiyalık yapık nemeyen içinde kupulun aşağında değerler. Hawa. Inne saklawen oklar halky pasport bermän bahane diýerler. O açyklar, uzal diýerler. Garaşmaly wagtyny uzal diýerler. Kösejek bolýarlar. Şo bir sanda ýanky her bir pasportda epesiljek bolýar otyrlar. O Şu tarafa. taşın adamlar içine girse o oluyor. Bir ayda hem o tay top atılıyor olur. Hawa adamlaryň beýni sitgedi, bitgedi. Bir ay medar edip bilmeýärler. O içine tak bilmeyen ýörünlerin düýp tebämiş o. O korkudan edýän. Korkuyor. Edýän zatlarynyň netijesini ýerek getirendigini indi düşünýärler. Bunu yani gaýtmışyp etmesem mümkin däl. O diýen syňyrykdan agan nimeleri var da. Doğru. Barur giç. Yankonu bu üçüncülük meselani bu gepleşik onunla ýigiterle edebilsek gaty gowy saparaga sebäbi ädim halka düşünürsek diýenle. Almaly, nädip jaýy, nädip soň üzmeli, sebäbi ýygyna barjak halkyň bir çemedandan başga goşy ýok myka diýen. Ondan hep nollan başlamalylar. Ondan ola gurulmadyk döwlet hem däl bir harabalyga öwrülen ýokardan teredende dagy öňler muny bir 30 ýyl munyň ýaşy lögüp oturan bir aşgabat bardy. Şu agaçlaryň başy birgip şeýle köçeden marýan ýokary teredýän. Tünel ýalak. Gün görünen nokta, gün görünen nokta. Ben köçämi demämi ben gaty gowy diýen. Tünel ýalak, tünele ýeren ýalak. Halkym bowdy. Hawa. Yermensi demesi ýokdur. Hemmesi ýanky men aşgabatly lip ýanky buýtanýarlar. Şo derece demet. O ödürüm bir adam kärçilikli, nemeli, o atnaşykly, samimi atnaşyklarym bir adam kýalak. Ýöne şu zatlar hemme jetini ýok etdiler. Doğru. Ýürüte işlerden seredip oturýan bolyn. Ýürüte işlenipdir da şeýle gowy işlenipdir adamlary şu derejeye getirmek üçin bir topar çykdadan çıkaranlar. Yok bir netili ýok etdiler. Ýanky şo netiliň nemesi beýleke geçmesin o netili ýok etdiler. Olýar. Hakyky. Ondan ýanky buny gurrunly etmejek bolýarlar bolýar. Hakykatdan giden bir netili. Bir netillenim kendir, bir ýarym netili ýok etdiler. Onu ýetişenden orup ölürde. Onum şey diýerler. O halkam şu garyplygyň içinde, mätäçligiň içinde. Türkmenistan gatyr geň deme
Gadı var, nevti var, kıyırıp ölür, olur. Gaz satıp beril çıkarlar. Hemen gaz sat ya, Xitay'a gaz sat ya da. O dünya kadarın berisi vardır. O gazı yani Türkmenistan kan değil. O satın bu Ors mu kan yani? Ya da Orta Mengeş. Hatabından berip bilen oklar. Beriyen adı o yok. O, o oturduğun adamların öğüdleri cahil. Olar nereden bilsin o näçe gidip näçe gelýänini, pulun mukdaryny, yenesini kim tatdy, kim oýdy, kellesi al bilýänler. Edýän işlerini özleri bilen ok. Yok alsa onu elektriğe alıp yok ederler. Onu alacağım onu. Hem etme gerek. Bir tanışym gurun berýär, neme diýär? Notarius diýilen idara var ya, Hı. bir ölün nemesinin maşynyny öz adyna geçirmäne, ölün oglunyň Hı. maşynyny öz adyna geçirmäne barýar bolyn. Notarius etmeli işini bilen ok diýär. Şol ölün nemen ölü şahatnamasy bar. Her bir adam ölse ölün şahatnamasy bar. Näşe dokument şol, başga dokument bolanok, elinden pasportyny alýarlar. Şol adam pasportyny ýygnaýarlar arhiwe, ýerine de ölü hatyny berýärler. Indi zakon şon ýaly işleýär kanun. Ýöne oturun ýanky nemen başlygy diýär, notarius oturun. Şonu bilen ok diýär. Pasporty getir diýär. Durun tek o pasport ýoga, ölü ol adam. Ölün adamda pasport bolanok, ölü şahatnamasy bolýar. Çağa doğulanına şahadatname verilýär. Pasport berilen oga momentalny. Pasporty soň gerek bolsa alýan, ýaşy 16 aý ýeten alarsyň, ýa bolmasa da şerwete gitjek bolsa zagram pasport alarsyň. Ýöne ölen adamda öllük haty bolýar. Şonuň bilen şo ada geçirmelilýär da inni. Bolu näme etmelisin bilen ok diýär. Bir ýere jaň edýämşin. Bir tanışlaryň birine şo ýanky. Oturan notarius jaň edýär. Şun şeyle adam elli ol näme etmeli diýip sorýar diýär. Ödem neme? Göktepe nimet notariusna aýdyp berýär. Göktepe. Yok. Ha o adam jaň edýär diýär. Şun şeyle ol näme etmeli diýip sorýar diýär. Ödem 5 ýyl ýuridiski okak gelen 5 ýyl. Ine biziň neme Türkmenistanyň bilim berişi, adam ýetişdirişi, kadyr ýetişdirişi. Deme ola ölüpdür. O ýöne ölmediğim eli pasporty da şolong bir işini beylek et geçirmeli olur ne etmeli. Ne 2 milyon adam var da. Onu yankı notarius kimden sorumlu kan? Ne bulur ne edeli? Hayran adam gülküňem tutýar bolyn bar, ağlamaly bu mesele. Bu ýagdaýa ağlamaly. Yok asmanımız dururluk gelip ölür. Ne ağlamalı mı gülmeli mi? Hayran ağlaymaly bu yetilen derece. Yok devleti tereden vurulmasa o tayda hiç bir yankı neme işlemesi mümkün değil. Merkezi bankı yok. Düşünüp bilen mi oluyor? Türkmenistan'ın merkezi bankı yok. Türkmenistan'ın hazinesi yok. Devlet yaşap bilir mi bu devlet? Bu devletten o neme hantama, pasport hantama. Yeni başka da. O sizin kazanan da adınızdan bölülür yerler. Çökerendirler bankayı. Şoň üçin ýokdur. Ol Bankı onun değerli işleyenden bile yoktur. Yegenler diýär, hani $100.000 mı, näme 1 milyon dolar mı taýýarlap goýadyr, barýan näme bankyň başlygyny. O şeylere işleyerler. Gaty interesni. No. Baran bankın kapısında Nelerim şu dayda banklar onun tepeçileri değil ya da yani devletin nemesinin yerine bankının yerine şolar yalak saksa adamlar yani pulu eylak geçiriyenler hem şolar demeler. Ya var. Ola şu yerde de var. Şu yerde de var. İşimiz şeylere ken oluyor bunu yönü yani düşünüp yuvaş demedim. Etmeli yönü halk cahil olsa yani düşünmesem kıyın oluyor. Yani hem medada elbette
hemmekşi düşünüp bilmez. Ýöne ýa üýtgetmäge bir isleg, hyýal, o talap şo bolmaly. Ýöne bir perwaý gezip görsem onu sen adamlar ýakatyndan tutup o salyp beren öýüň içine salyp ýaşatjak. Doğru. Misle özüne bolmaly. Owa. Doğru. Direkt olya ýa gurrunlary udaga çekdiräýdi o diýen. Şaýda uturaýl olya. O torary. Ha. Polyana ýankyň ýygyny soň dowam eder. Saparaga diýäbi bir saparda edip boljak gurrun däller. Owa. Aňyrsynda kändat ýatyr halkyň düşünmesi gerek buňa. Sebäbi ol bir öz ýurduny taşlap başga ýurda göçüp gitmek şo taýynyň uslowiýasy, sosial ýagdaýy gowy dip göçüp gitmek ol çykalga däl. Öz watanymyzdan tozup ýatyr. Öňkü suwlaram ýok, ýaplaram ýok, derýalaram gowrapdyr. İçinde murgap derýäň içinde mallar esip ýördiýär. Gaty kän Türkmenistanyň iň uly problemasy suw problemasydyr. Bu da ýyl gitdigiçe has belli bolup başlar. Agyz suwuna çenli problema olur. Ýakarançylyga beýlede dursun. Amy derýany ýa Türkmenistana. Amy derýada näme ýetjegi gaty ýa toro şaratyda. Şu bir O üçin uruş şokmy? O uruşylan etjekmi? Belli däldir. Bu soňy näme bilen oturjagym belli däldir. Suw bolmasa da ýaşaýyş ýokdur. neme diýdiler? Bu 90-njy ýyllarda Aşgabatda gaty köp fontan gurdular. 90-njy ýyllaryň aýaklary bolmagy mümkin, 2000-nji ýyllaryň başlary bolmagy mümkin. Kän fontan gurdular, onuň golam ütgeşik renkli fontanlarmy, gara şo çıraly fontanlarmy, gepiň ýetgezi kän fontan gurdular. Olam giýje günni 24 saat öçmän, ýa-ni suw pürküp durdy asmana. Ondan sonra gurrun etdiler. Käbir akly ýetýän adamlar gurrun etdiler. Bunu beýdip gurmalylar, lekin bir Türkmenistanyň owlamasy ýok. Şeýdip dursa diýdi, 5-10 ýylla ýydyran ýetdirer diýdi. 24 saat şeýdip dursa suw. Ýöne fontana ýa şo bir saparda olduranyň şo suw aýlap durlar. Bir dembesi näme däp bolun Tomus wagtlary, sapara tomus wagtlary suwy asmana şeýdip dursa çalt gurýar. bu ýandyr bolun ol näme başga ýa onun ýa müňesi problemli zatlar bar. Müňesi. Halk soň näme dip başlady suw ýetmän. Sagatlaryň berip başladylar ýokarky etaşlara suwy. Şondan soň sagatlaryň berip başladylar 5 ýyl soň, 10 ýyl soň ýuwaş-ýuwaşdan suw alyp başlady-da halk aşakdan gidip Bedreli krantlardan suw alyp başladylar. Aşakda kim ýaşaýansa daşarda krant bar bolsa şonu Bedrelap ýokary suw taşap başladylar. Sebäbi sagat plançadan plança çenli suw welýär bolýan, her halk hem işte o mahal alyp ýetişen ok. Onu alyp ýetişmesen, soňadan galýan sen gidip aşakdan daşamaly. Ene olar ýaly başlady soň Aşgabatyň içinde. Men ortaş oğlan gurrun näme demok, Aşgabatyň orta arasynyň gurrun diýen suw ýetmezçiligi başlady. Önne häzirki ýagdaýda, häzirki döwürde 2023-nji ýylda bilemok ýagdaýyny. Ýöne men edýän gurrunum 15 ýylyň gurruny. Mundan 15-20 ýylyň. Şolar ýaly ýeri derejede. Ýa agyz suwy Aşgabatyň nemesi kanal dan almasa resursy ýeten ok. 94-nji ýyllarym ýeten ok. Bu problema. Elmide ama bar ýöne bu zatlar düýpli çözmeli, bu çözgütleri bar. Bu ýa düýpli çözgütleň goloýuna baran ok. Ne millet bar ýa, ne döwlet bar ýa, bunu bilgi hökümünde özara çekilşelip nemedip börlün ortamım ýok. Bu zatlar ýa uly tragediýa
gellik diýsem bolýa gelendir. Türkmenistan'ı epetli bölük terk etmeli bolýar. Şu atky ýankydaşyna çıkarıp içine salman ýörenleriniň sebäpleri şodur. Şoýalak deme bolmaly. Türkmenistan şu at halky ýygyna nemetse çıgarşýar. O iqtisat tarapdan hem, sosyal tarapdan hem, hemme tarapdan neme diýär. O içini talyp bilmeýänleriň şondan. Bular ýuwdy bir wagt tozduran. Ya bolmasa sen öz milletiň daşyna çykyryp içine almarsyň. Covid bahanasy bar. Covid ama utordu dünýede. Ýöne utoranam bolsa şu wagt sen Covid'i analiz alyp gelen bir nemelerden. Pataşylar. O Covid ba şoň üçin adam getirilen ok imasyny bermek üçin diýerler. Nemende bir ukaz çıkaranda soň suro bolmaly. Şol bir sebäp bilen çıkaran bolsaň şoň demese gutorandan soň siz onu gutorandan soň yapmaly, ýatyrmaly, ýene de ukaz çıkarmaly. Näme üçin onu edine bir taraplaýyn işleýärdi. Çıkarýarlar bolly ondan gidýär ol näçe ýyllap. Bawaryp metodi öyle bawaryp metodi älemdir. Yani geň daptyrdy. Ne şu ne Amerika'da ne başka ştatlar bilem o. New York ştatında mesela Covid'in barlamaly ýa bolmasa analizin atýety ýanynda bolmaly ýa bolmasa vaksinasiýa edilen kartoçkan ýanynda bolmaly ýa-da ýatyrly. Hem ýerde Ýatyrly ýok, hiç kime soran ýok. Ine ýakyn men Ýewropaga gidip geldim. Käbir döwletlerde bolup gaýtdym. Hiçsinde maska da giýen oklar. Yo ýatda ýa bu karantin ýatdy. Ýa dünýede ýatdy. Ýatdy. Oşan aýdaýyn ýa. Türkmenistanda Covid ýokdy. O demesem karantinen täm dowam edýär. Ýöne Covid ýok. Bu bawaryplyň akyryna gelip biljekler başga nemesi ýok. Bolýar. Hayran galaýmaly bular täzelik okan okmy kada şeýrutlaryň täzelikler. Bizim ýigitler şeýlere öyle bunu demetme gatwurmalar bawaryp bawaryp görün näsin. Şoň üçin neme diýen. Ýok göremok. Dogry bolýar. Bawaryp gaty gow bilýän deme öyle. Bolýar bunu nemedeli toňa goýaly bu dowamyny. Bolýar watandaşlar dogry etdi. Soňra dowam ederse ýanky kreditli meselelerim. Ya biznes meselelerim şoňaly tapara kredit alyp edip bolýar biznes. Onam gurrun eder soňky nemelerde. Gepleşiklerde. Bolýar onda watandaşlar tapara sag bolun gelip. Bolýar sag bol. İyileşler sag bolun, saglykda görüşelim.